98-nji jelese 95-nji ýyldan 18-nji jelese namazy çünüp okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğullarım, dersimiz bardy teşehhuda. Ettehiyyatu. Şony Azajyk her iki rekatda bir tarap okylýar, dört rekatda iki tarap okylýar. Namazyň ortasynda, ahyrynda okylýar. Otam şony okyp barýarkak, hemçinaniki başgalaryny okyp barýarkak düşünişimiz ýalak, onda düşünmeklik gerek. Ony temrin etjek-de bolsaň aňsatjak-da, ýagny şuny eýni farsi kepleýänimizde şu wagt biz rahat kepleýäs-de. Farsi kepläňde soram durup pikir edeňok, men şoňa näme diýdim diýip. Ezbeski şony aýdypdyr, aýdyp barýaň, düşünip barýaň. Şonuň üçin namazda şu suratyny etseň bolýar. Subhaneke Allahumma we bihamdike we tabareke ismuke. Şu aýdyp barýaň, şuny düşünseň bolýar, rahatjyk. Ony ýöne öýdäki egri süňkden bolan bilen näme garar goýma bolýar. Agşam senden Subhaneke sorajak diýmeli. Ony sorajak bolsaň özi bilmeli bolýaň da. Oň şeýdip şony öýde dogry etmeli. Gyz oglan şoň arasynda dogry etmeli. Ta ki inşallah taala şu kamil biziň wujudymyza girsin. Baraýyl dersimize teşehhudyň hakynda Türkmenler umumen ýalňyşyp ettehiýati diýýär-de. Ettehiýatini okydyňmy? Ettehiýati diýseň mana ýok şonda. Ettehiýato diýmeli. Ettehiýatu lillah. Eý şo merdiň üstüne o goýsaň mort bolýar-da. Şunda ettehiýatony ettehiýati diýseň şunda mana ýok ýani erebiýetde mana ýok ýani. Ýöne başga bir zat getirme bolýar. Oňa adat bermeli özüň ettehiýato diýmeklige. O zaman sadaja bir dastany bar. Mubtada dassansraý maksatda esli namazyň manysyny düşünmeklik. Pygamber Huda aleýhissalam Miraçda Allah tebarek we taalaň bimesal zatynyň huzuryna baranda, şonda şu üç däne kelemäni aýdypdyr diýýär. Ettehiýatu lillahi wes-salawatu wet-taýýibat. Allah Taala tarapdan Pygamberimize salam berip dursun. Esselamu aleýke eýýuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuh. Pygamberimiz şu salama özüni we tamam salyh bendeleri salypdyr. Esselamu aleýna, salam bolsun bize, ýagny pygamberlere. We ala ibadillahi salihin, Allah'yň salyh bendelerine. Oň o tarapdan perişdeler gygyrypdyr diýýär, Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şuň sadaja bärki wagt aýdylan namaz mirajy mu'mines, eýni şi Allah tebarek we taalaň bimesal zatynyň öwüne barypda Pygamberimiz şo form aýdypdyr, Biz şu iki rekat nefil namazda şuny eýni Allatagalaň öz öwünde oturan ýalak aýdylýar. Hem çynanki geçen derslerde geçdi, her kim namaz okaýanda Allatagala şoň öwünde diýipdir Pygamberimiz. Şo taýdan gybla garşy namazyň üstünde tüýkürmäň diýipdir. Elbetde, bärki wagtlarda gezip ýörkäň gybla garşy tüýkürmek dogry däl. Birde sag tarapyňa tüýkürmeli däl sünnete mutabyk, birde aýaň aşagyna, birde gybla garşy tüýkürmeli däl. Tüýkürjek bolsaň aýagyň aşagyna tüýkürmeli, ýogsa-da tol gapdalyňa tüýkürmeli. Etse mustahapbatdan o biri etmände bilen inşallah oňa bir günäkärçilik bolmar. O zaman indi baraýly. Ettehiyyatu lillahi. Ştada ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat şu üç tane kelime şi. We şu üç tane ibadat şi. Indi älem jahan ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň arasyny sökseň, şu ibadatlar oturyp taksim etme bolsa, külli ibadatly üç gysym. Şundan başga form ibadat ýok yani. Sen her bir ybadat zikr et, tilawat et, sadaka ber, namaz oky, araza tut, haja git. Hudaý sen näme diýen? Näme ybadat Hudaý taň näme ene-ataň hyzmatyny et. Ha, kitap ýaz. Ha, gürrüň ber, CD ur, näme etseň et. Şu älem jahanda Hudaý Taalaň buýrugyna görä edilýän zatlara ybadat diýilýär. Pygamberiň sünnetine mutabyk edilýän zatlara ybadat diýilýär. Şu ybadatlar şu üç form ybadatdan çykmaýar. Sen şu etýän ybadatyň ýa ettehiýatu lillahi şi, Ýa etýän ybadatyň we-salawat şo, ýogsa-da näme we-taýýibata gelýär. Et-tahiýýatu lillahi tamam ybadat haý gowly Allahdan üçin. Gowly ybadatlar bar, diliň ybadaty, dilden bolýan ybadatlar bar. We-salawat jismden bolýan ybadatlar bar. We-taýýibat maldan bolýan ybadatlar bar. Älem jahan sökseň şundan başga ybadat ýok. Diliň ybadaty bir, jismiň ybadaty iki, bir-de garakebiň gürrüňi, jübiň ybadaty, malyň ybadaty. Üç form ybadat bar. Diliň ybadaty näme? Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, zikr etmeklik, tilawat etmeklik, diniň gürrüň bermeklik. Şu haýsy bir zady ki me'mur bihi Allah tarapdan emr edilipdir we biz şony Allah aýtdy diýip etýäs, diliň bilen bolup duran zat oňa ibadete gowly diýýär. Pes dilden bolýan ybadatlar kim üçin? Allah Tagaladan üçin bolýar. Oşy diliň bir ybadaty näme? Ýalbarmaklyk, sygynmaklyk, çagyrmaklyk. Şu alemi gaýypdan fakat Allahdan bolmaz. Allahdan gaýrydan çagyrmak dogry däl. Şu wagt men indi agaý falanyny çagyrýan, seni çagyrýan, muny çagyrýan, aýalyňy çagyrýan, ogluňy çagyrýan, gyzyňy çagyrýan, hop bular ýanyňda dur-da, Kuran gelip dawalaşmapdyr bälahim, dirileri çagyrmaly diýip. Allah tebarek we teala Kuranda şu alhamdulillah bize we iyyake nesta'in, ýa-da biz fakat senden kömek isleýäs diýdiripdir biz namazda. Şol kömek isleýäs diýmeklik aleme gaýbyň gürrüňi. Kuranyň dawasy gidip bu dünýeden çykan Isa aleyhissalamy çagyrmaly diýipdir. Ozair aleýhissalamy çagyrmaly däl diýipdir. Şoňa diýsem, Hobele ke Habil şehidiň adamy üçin şony çagyrmaly däl diýipdir. Lata Ozza ike bir erkek zenan, bir bir adam ike bir aňrybaş bir bir sahy adam biçik şony çagyrmaly däl diýipdir. Kuran gelipdir şu zatlar piş edipdir-de. Onsoň şu taýdan ölüp giden adamlary be hiç olman çagyrmak dogry däl. O näme diýip, şoň bizden habary ýok. We biz wesile bilip çagyrýas. Gözüňe döneýin, wesile bilen aýby ýok, wesile bolýan bolsa. Sen meni görüp durun, men seni görüp durun. Men şo kümmetden birini çagyrsam, Aý, falany, geleweri. Kim çagyrýaň falanyny? Sen kelläň dogry däl diýerler maňa. Näme diýip? Habary ýok-da senden. O sen habary ýok näce wesile etjek? Habary bar bolsa, onda bir gürrüň. Habary ýok zatlary musulman dogan çagyrmak dogry däl. Onsoň şu taýdan Ettehiyyatü lillahi. Diliň ybadaty diňe Allahdan çüri. Wessalawat, jismiň ybadaty bar. Ruku bolýar, sejde bolýar, şule ybadat. Şuna fa Hudaýa bolmaly. Allahdan gaýry başyň egme. Salamlaşaňda-da şeýle Esselamu aleýkum diý, başyň galdyr. Başy diňe Hudaýa egmeli. Allahdan gaýry baş egmek dogry däl. Şeýle çakerem, nökerem, hi, etegräk etegräk eglip barýar. Adat bolupdyr, hi, şo zatlary etmeli däl. Hatda öňküsi, öňküsi gürrüňlerinde aýtdym-a. Marful Kurany jildi ýekde Mufti Şefi rahmetullahi diýipdir, ahun mollaň öňünde eliň gowşuryp durmaly däl diýipdir. Çün eliň gowşuryp durmak namazda Allah Taalaň öňünde laýyk. Ybadat bolmaýar, emma şunda kerahiýet bar. Etmeli däl şuny diýipdir. O-da özünden aýdan zady ýok. O-da Hanefi mezhebiň gadym ulamalaryndan Şolardan Allama Jessas rahmetullahi aleýhden baraka nakl edipdir. Tagryban garny häftümiň da adamdy. Ettehiýatu lillahi pes diliň ybadaty Allahdan çüri, wessalawat ybadaty jesmi de Allahdan çüri, wettaýybat malyň da ybadaty bar. Mal bilen ybadat edip bolýar. Mal bilen ybadat näme bolýar? Allah Taalanyň haýsy bir buýran zadyny malda jary etseň, Şu Hudaý sen oňa edenine görä şu ybadat bolýar. Damak çalmaklyk Allahdan üçin. Damak çalmak Allah we Taala ne fesalli li rabbika wenhar diýipdir. Öz Hudaýyň üçin namaz oky, öz Hudaýyň üçin damak çal diýipdir. Pes damak çalmak näme Hudaý üçin bolmaly. Falanaň hajydan gelipdir, ýene bir zat gelipdir, agaý falany gelipdir, öwünde goýun öldürseň, sen dogry şony ybadat edip duran ýaly zat. We nadru ibadatun. Şeýle bir ybadat başla. Zebh bir ybadat. Sen şu zebh etmek bir ibadat, şu diňe Hudaýdan çyrin bolmaly. Sen mimanyň gelýär, mimanyň sylap öýüň ýüzünde iki däne goýun öldür. Hiç irat ýok. Em mimanyň gelýär diýip, şoň sylagy diýip, şu mimanyň öwün öldürseň, zebh şonullamadan çyrin bolup dur-da. Şu tada nauzbillah mimanyň ibadaty bolýar. Ýa hamana sen şu alakany ýalňyşlykly bar arada nezr etdim, bilmem şole zert falan, nezre folany, nezr behewetdin. Allahdan gaýry nezr etmeklik şu Allahdan gaýryň ibadat şu. Nezr fakat Allahnyň haky. Sogabyny kime berseň, ol öz elindäki zat. Düşündirip bildim şu gürrüňi. Pes şu üç form ibadat ba, diliň ibadaty, jismiň ibadaty, malyň ibadaty diňe Allahdan üçinmiş. Allahdan gaýry şu üç zady behiç ondan sarf etmelilerden. Diliňi fakat Allah Taalanyň ýolunda sürtmeli. Malyňy Allah Taalanyň ýolunda sürtmeli, jismiňi de Allah Taalanyň ýolunda sürtmeli. Her bir zady Hudaý bilen pygamber şony buýrupdyr. E, Ma'mur bihi bolup aýdylan zatlara şoňa ibadat diýilýär. Ondan sonra bu üç kelamy biz indi Hudaý Hudaý Taala aýtýar. Ýani Pygamber Allah Taala aýtýar, biz ştadan at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Hop indi Pygamberimiz otak baranda Pygamberimize Allah Taala salam beripdir. Biz salamy kime bermeli? Biz salamy Pygamberimize bermeli. Otam şu oturan ýerimizden Esselamu aleyke, salam bolsun saňa. Eýýuhen nebiyyu, eý pygamber, we rahmetullahi, Allahyň rahmaty we bereketi we bereketi saňa bolsun diýip, şu oturan ýerimizden pygamber sana salawat iberýär. Nirä garşy? Mekgä garşy. O pygamber sana salawaty Esselamu aleyke diýende, pygamber seň öňüňde däl, pygamber mübarek gabrynda ýatyr. We pygamber sen mübarek gabrynda diri ýatyr. Şundan salawat, salam iberilende, Ýakynjak gabrymyň ýanyna gelip salam berseň-ä özüm eşidýän diýipdir pygamberimiz. Daşdan salawat salam iberse perişdeler ýetişdirýär diýýär. Pes Esselamu aleýke diýeňde nauzubilla bir etikat ýok ki pygamberiň ruhy meň öňümde hazyr-nazyr bolsun. Belki pygamber mübarek gabrynda jesedi ruh şo tada we şo tada mübarek şu öz mübarek häkisinde şu tadan eltilýär şoňa perişdeleriň üstünden pygamber salama salawat salam ýetişdirilýär. Şu biziň etikadymyz bolmaly. Ondan sonra Esselamu aleýna salam bolsun bize Wa ala ibadillahis salihin, Allah Tagalaň salyh bendelerine, her kimiki salyh bolsa şu salam şoňa barjak. Soram, Eşhedü en la ilahe illallah. Şaýatçylyk berýän men. Näme? En la ilahe illallah, ki Allahdan başga ilah ýok. We eşhedü enne, şaýatçylyk berýän men, ki enne Muhammeden, Muhammed aleyhisselam abduhu, Allahnyň pygam bendesi, we resuluhu, şonuň pygambary. Pygamber sallallahu öz ummatyndan bir gorkan zadynyň biri nämemişdir? Şu pygamberçilik derejeden şoň göň galdyramasyn diýip gorkupdyr. Bilýäňmi? Bendelik derejeden göň galdyramasyn diýip gorkupdyr. Ine mana Isa aleyhisselamyň hakynda gomrah bolupdyrlar, nagadarlary duşman tutupdyrlar. Felemma ahassa Isa Isa minhumul kufr. Şu gadar kufrlary hak etdir ki Isany öldürjek bolupdyrlar. Nagadar da Isa sen gawy bolup barşyn, nagada Hudaý sen ogullyk görüpdirler. Pygamber Hudaý sen şunuň hakynda öz ummatyndan gorkup, şuny benden öz ummatyna düşündiripdir ki men abduhu Allanyň bendesi men we Resul Allahdan pygamber men. Men pygamberden göňde başga bir zat dä we men bendeden de başga bir zat dä diýipdir ýani. Subhanellezi esra bi abdihi diýýär Allah Taala. Pak ol bir zat ki äkitdi gijesine bi abdihi öz bendesini. Pygamber Allah Taalanyň bendesi ondan ýani bir hop bendegiye gerek galsa ba'dez Huda buzurg toý jümle muhtasar. Allahdan sonra kim ulakan? Pygamberimiz ulakan. Ýöne ba tamam ulakanlykda ýene bende şo. Ondan aýratyn bir zat däl diýen. O da meniň musulman dogan sada gürrüň bar. O da şi, ki şi La ilaha illallah. O da sen şuň başdan aýagyny oky. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah. Şuňa diýerler keleme-i bi nokta. Keleme-i bi nokta. Bir adam gelýär şu keleme-i bi noktany aýtýar. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah. Boldum hawa, sen indi musulman bolduň diýerler muňa. Ozam şu La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýende şul adam musulman bolup Hudaý Tagalaň hemme aýdany şul adam boýnuna düşýär. Indi şul adam hetmin namaz jamaata gelmeli. Hetmin namaz okymaly ýekelikde bir mesjide gelip bilmese, hetmin üşür bermeli, hetmin zekat bermeli, hetmin gözüne habardar bolmaly, hetmin halal iýmeli, hetmin toýuna duta urdurmaly, hetmin ekerduna barmaly, hetmin teleke film görmeli, şu hetminle şu birje keleme bilen biziň başymyza gelipdir. La ilahe illallah Muhammed Resulullahny sen başdan aýak gözle, başdan aýak gözleýäňde şuň noktasy ýok. Bir dykgat etseň o-da La ilahe illallah Muhammed Resulullah noktasy ýok. Keleme bir nokta, emma keleme por nokta diýe. Dawa şuň sonunda ýatyr. Şu la ilahe illallahny düşünmeli. La ilahe illallah diýende awalky bölejigi şuň şu gadar ýeňiljek Dodaklaň gymyldanak. Indi şuna bir sorag da, şu näme diýip bir adam şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýende hemme zat şoň boýnuna çaýa. Meger şu kelemede näme bar? Näme fähm bar? Näme düşünme bar? Illa şu bir zat bolmaly da şu. Şuň içinde bir zat bolmaly. Hemme zat seň boýnuňa çyýatyp goýapdyrlar. Musulman doganym şu taýda bir gürrüň bar wada. Tagazaýy keleme la ilahe illallah Muhammed Resulullah näme? Şu la ilahe illallah bizden islegi bar. O isleýän haçan düşünýärsiň? Elaha düşünseň şonda düşünýärsiň. La ýok, elahe elah ýok illallah Allahdan başga. Muhammedur Resulullah ki özi belli. Olar şu Allah tarapdan gelipdir, şoň aýdanyny aýtmadan üçin gelipdir. La ilahe ýok, elahi illallah Allahdan başga. Pes Allahdan başga elah ýok. Elah diýdigi näme? Laýyk ibadat we laýyk itaat we laýyk muhabbet diýdigi. Ýagny Allah Tagaladan başga hiç bir ma'budy ýok ki şol laýygy ybadat bolsun, laýygy itaat bolsun, laýygy muhabbet bolsun. Elahy hak fakat Allah Tagala diýýär. Indi Allah Tagala Kuranda şuny iki ýerde sorapdyr, Elahy nahak da ba diýipdir. Ki adamlar şony bilmän elah tutýarlar diýipdir. Elahy nahak da ba. Elahy nahak kim? Eferaeyte, gördüňmi ol bir adamy ýa zenanany? Ki men ittehade tutunypdyr ilahehu Elah tutunypdyr. Elahyny tutunypdyr kim? Hawa, haheşat-y nefsanisin. Bir adam bar, şoň elahy Allah däl diýýär Allah Taala. Şoň elahy hawa we hewesi. Pes näme diýdigi? Sen eger bir adam gelip öz zendigisinde fakat öz ýüregine görä ýaşasa, fermanraba ýüregi bolsa, ýa hakim ýüregi bolsa, Ýüreginiň näme söýenini etýän bolsa, şol adam öz nefsini ilah tutup duran adam. La ilaha illa şol adamky nefs bolupdy. Biz şu şundan şuny düşünseň bolýar wada, kime görä bolmaly diýip ýüregiň düwseň, şo seň mal ilahyň bolýar. Tu bendeyi ani ki der bende ani. Sen kime bent? Halka bentmiň? Halykyň mukabylynda? Pes onda halk seň ilahyň bolýar. Ile bentmiň diniň mukabylynda pes sen il seň ilahyň bolýar. Aýala bentmiň aýal ýaradanyň mukabylynda aýal men seniň ilahymyz bolýar. Nefse bentmiň nefsi ýaradanyň mukabylynda nefs meň ilahym bolýar. Emma bu taýda näme diýýär? La ilaha, ilahi ýok, hakimi ýok, fermanrewaýy ýok. Hajat rewa ýok. Muşkil guşa ýok. Illallah Allahdan başga. Ozan musulman doganlar şu kelime bizden şuny isleýär ki biz fakat we fakat Allah Taalany ibadat we itaat we muhabbet etmeli we Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakat şoň yzyna düşmeli. Şundan başga hiç zat. Oňa şu bir düşüm dany şu düşüm görseň agyrrak bir kep da näçe bolýar hemme zadyň Hudaýa görä bolmaly. Şu düşüm nireden gelipdir? Şuny Allah tebarek we taala pygamberimiz kän-kän aýatda hadysynda açyklapdyr. Kuranda-da açyklanyldy, ahadisde-de açyklanyldy. Hemçenäki bir hadisiň mefhumyna gelýär. Pygamberimiz aýtdy diýär: "Men kâle la ilaha illallah muhlisan dakhalal jenne." Her kim la ilaha illallah içi jany bilen aýtsa jennete girer diýipdir. Yhlas bilen aýtsa, bir sorapdy ýa Resulallah, yhlas bilen aýtmaly diýdiň. Türkmen ýürek bilen diýýär-de. Ýürek bilen aýtmaly diýdiň. Yhlasy näme şu kelemäň diýip. Men näzire bileýin şu keleme hakynda meň yhlasym bar. Men näzire bilmesin diýip. Pygamberimiz aýtdy diýýär, şu la ilaha illallah şun haramdan alyp galmaly diýip. Şu la ilaha illallah şun haramdan alyp galmaly, günäden alyp galmaly, dutardan alyp galmaly, gyjykdan alyp galmaly, alamadan alyp galmaly, gybatdan alyp galmaly, töhmetden alyp galmaly, zynadan alyp galmaly, teleke film gözlemeden alyp galmaly. Şu la ilaha illallah alyp galmaly. Haçan alyp galýar? Ha, la ilaha illallah. Men Allahdan başgany hakim tanymaýan öz zindigimde. Eýni şu enderunymyzda Allah höküm etdirip dur. Birunyňda sen Hudaý talan hakim etjek diýip aýtdygyň şu musulman dogan. Osam şu eger bar, şu düşün bize gelse, osam şonda bilýän, ha men menden islam näme isleýär? Iqbal diýär. Ço men guýem musulmanem bilerzem. Iqbal ajib bir şairdi. Ço men guýem musulmanem bilerzem. O näme diýip? Ço ço keddanem muşkal muşkilat la ilahra. Ço men guýem musulmanem bilerzem. Ço men danem muşkilat la ilahra. Şu la ilahe illallah muşkilaty bar musulman dogan. Bir gün Pygamber Hudaý aleyhisselam sahabalara ýüzlenip aýtdy diýe. Her kim la ilaha illallah wahdehu la şerike leh diýip aýtsa we şuňa hiç zat garmasa, dogrusy jennete girjek diýipdi Pygamber. Ohm sahabalar oty öwünde Pygamber ümsümlik La ilahe illallah wahdehu la şerike diýip aýtsa, şuňa hiç zat garmasa diýipdir Pygamber. Dogry jennete girjek diýipdi. Hiç kim jüret edenak soramana, Ýa Resulallah nämäň garmaly? Oň Pygamber kepini ýene öwürläp aýtdy diýip. Ümsümlik hiç kim keplänak. Pygamber ýene öwürläp aýtdy diýip. Üç tarap aýtdy diýip. Ki sorajak, sorandyrjak bolýar, nämäň garmaly ýa Resulallah? Şu la ilaha illallah nämäň garmaly? Onsoň şondan ahyrda ho yzrakdan biri turup, Ýa Resulallah, La ilahe illallah garmaly dä diýdiň. Nämäň garmaly dä diýipdir. Onda La ilahe illallany dünýäň peýdasy gelende, ahyradyň peýdasynyň mukabylynda, ahyradyň peýdasyny goýup, dünýäniň peýdasyny öňe sürseň, Hi? Dünýäň menafy öwe gelende, ahyratyň peýdasy gapdalyndan, ahyratyň menafyny kenara goýup, dünýäň menafyny öwe sürseň, şu lä ilähe illallah garmaklykçy diýipdir. Azan çekilip dur, lä ilähe illallah diýýär-de şo. Hiç kime hakimim ýok men zindigimde, Allahdan başga. Şo taýda ýa nefs hakim etýäs, ýa Allahny hakim etýäs. Nefs hakim bolsa galýas, Allah hakim bolsa turup gaýtmaly. Bir entejik mamla gelip dur. Entejik gyşarsaň mana hem 500 soň gelip baty. Nefsiň elah edip bilýärsiň. Menafä dünýä giderekli gardygyň bolýar. Allah'ın hakim etseň peýdadan galmaly bolýar. Aňyrdan namährem gelýär. Görüp duň, bilip duň gelýärligini. Nefsiňi hakim edip dünýäň peýdasyndan çürim. Lezzet almadan çürim. Şuny gözläp öz dünýäňe götürseň, şu la ilaha illallah gardygyň bolýar. Onsoň şu taýda musulman dogan şu kelemäň bizden islegi şi ki biz diňe Hudaýa görä bolmaly. We Pygamber Hudaý aleyhisselam mana şu kelemäň yhlasyny sahabalara düşündiripdir. Şu kelemäň tagazasyny düşündiripdir. Sahabalar şuny düşünipdirler ki, bak diňe bir Hudaýa görä bolmaly, diňe Pygamberimize görä bolmaly. Wesselam tamam diýipdir. Pygamber şuny sahabalara kamyl düşündirip bir dessur emel kanun bejeripdir. Aga diňe Hudaýa görä bolmaly. O Kur'an şuny açyklap aýdypdyr. Kur'anda näme diýýär Allah Taala? Ittabi'u ma unzila ileýkum min rabbikum we la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Ittabi'u tabyg boluň. Näme? Ma unzila ileýkum min rabbikum. Öz Hudaýyňyzdan tarap gelen şerigata şoňa tabyg boluň diýýär. Diňe Hudaýa görä boluň. We la tattabi'u min dunihi awliya. Allahdan gaýry tabyg bolmaň diýipdir. Biz halka görä bolmaly diýipdir. Kuran näme diýýär? Biziň bolup berşimiz näme? Biz ile görä bolmaly diýipdir. Kuran näme diýýär? Ittebi'u taby boluň ma unzile ileýkum min rabbikum öz Rabbyňyň tarapyndan inen Kurany, sünnete, şerigata taby boluň. We la tettebi'u min dunihi Allahdan gaýry awliýa dostlara Allahdan gaýry taby bolmaň diýip. Haçan Hudaý bilen pygamberiň aýtýany ters bolsa? Kalilen ma tezekkerun. Siz oturan jamaat bendeleň azyňyz şuny düşünýäňiz diýýär Allah Taala. Azyňyz düşünýäňiz hakykaty diýýär. Otam şo dädema musulman dogan hakykaty din şi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu 23 ýyl pygamberçiliginde diniň asly bonýadyny şuny düşünmekden gelipdir. Şuny düşündirmeli. Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Wesselam. Asyl din şu musulman dogan. Otam şu taýdan Her kimi ki öz ýaşaýşynda şu La ilahe illallah Muhammedur Resulullahyň tagazasyna görä, islegine görä yhlas bilen ýaşasa, şol adam dünýe ahyrada abat bolýar. Ýok, dünýäň menafeýi öe gelende nebse ela tutup, halka ela tutup, dogan-gardaşa ela tutup, mefat-y ijtimaýyň ela tutup, dinden, diýanatdan gewräňi çekseň, 1001 däne perişany başyňa gelýär. Otamda näme, kimden algyly? Hudaýdan algyly bolup ber. Şu wagt sen şu şu günki biziň şu öz mejlisimizi görýäňmi şu mejlisi? Şu mejlise geljek bolsaň kän zatlardan geçmeli. Mefat içtimaýa we gelýär. Sen bilip dursaň hakykat barlygyny, ýalan ýoklugyny, sünnet okylýanlygyny, wehhabiýetiň ýoklugyny, şerigat ştada aýdylýanlygyny, başga zat ýok ştada. Şuny sen bilip duň, o tarapdan kepden gaçýaň, gürrüňden gaçýaň, jamada adabraýyňy jaýynda saklajak bolýarsyň. Sen şuny bil, sen dünýäni terjih berip duran adamsyň. Sap-sada musulman dogan. Özüň bilen rast bol-da, sen näme? Halk saňa näme berjek? Halkyň maňa berjek bir aýal-da, köpiňizi alyp diýinip dursuň muny. Galanyny-da bir zat bererli, halkyň maňa berjek zady ýok. Ne algyň berýär, ne bergiň berýär, ne melgiň şepa berýär. Hiç zada näme hoş halk diýerler. Halk saňa hiç zady musulman dogan. Halygy tutmaly inşallah taala. Näce inşallah taala. Allah temizem towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekat.